Yönü bir nukta deyin. Şu hefte bir yaş oğlan geldi yanıma. Ağlap duhödü. Min kan günah ettim. Yaş oğlan, bizden ne yaşı kiçi? Cavan oğlan. Kan tövbe ettim. Tövbem saklap bilemek näme deyilni. Canım menen narahattı. Gecelerdə ağladım. Dua da ettim. Yine men şu günaha giriftar bolýan dura bilmeýän ýolu näme? Ýoluny dinimiz ýolay diýär. Rasulullah aleyhisselam aýdýar. Sahihul Bukhari'da wa. فهل له من توبة؟ فقال نعم. ومن يحول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله عز وجل فاعبد الله تعالى معهم ولا ترجع إلى أرضك. حديث صحيح. Bir alim adamdan soraktır. Men bitirken günah ettim, bana yol var mı? İdimi öwrilmege diýipdir. Şu wurruny mübarek gözümizin nuri, başımızın taji, aleme rahmet, tamam peygamberlerin taji Hazreti Muhammed Resulullah aleyhisselam mübarek doğduklarından çıkarıp adamlara gurrunmertir sahabalara. Önkü zamanına bir adam kan günah edip bir alim adamın yanına varıp sorattır. Men kan günah ettim, şoň ilmi öwrilmege yol barmy diýipdir. Ol alim adam da jogap beripdir. Kim tobaň öwüne geçip biljek diýipdir. Tobaňda gaýym durjak bolsaň, palan ova, palan yurda, palan hücre, palan ýaňa bar, şu taýda bir adamlar bardyr. He ora ibadatyň içindedir, zikriň içinde, mollalygyň içinde. Hulasa şu palan yurtda kan arasda adamlar bardyr. Şolaryň içine goşul ýygyňy öwürlük gelme diýipdir. Toba gaýym durmaň, ulukon asyl ýoluşda. İşiň mamy bir hefte, bir ay, bir ýyl işiň etber. Niyazy boljak bolsa etber. Özüň sakla, imanyň sakla. Öýüňiz bilen, içeriň bilen müşkile düşük bolsa maslahatlaş. Bir hefte, bir ay, hi bolmasa 2 gün, 3 gün. Şidirek bir şymahal oturan mescidiňiz ýanyk bir huzi ilmi, bir medrese, bir mollalyk okulýan ýerde, ya qarilik okulýan ýerde, ya zikredilýän ýerde, zikredilýän ýerler hangah diýe pirleň oturýan ýerler. Şu takbarda 1 gün, 2 gün, 3 gün, bir hefte qal, gursagyň ýüzüňiň nurdan doly bolar, o hem öwürli baraga iş. Tobaň saklamaň ýoly bir arasta ýeri barıp 2 gün şolaň arasyna goşulmakda. Kuşilangda ayırmalı, hamuşetten dur koymalı, ya ayırmalı. 3 gün, 4 gün, her näçe wagt täjayba şolaň arasynda gezmeli. İn asl ulaqan ýollar.